Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitör, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Salam Türkmen Portal web-saytynyň mehriban tamaşaçylary, tanış ýüzler atly gepleşimiziň täze ýöreýte siziň üçin. Biziň bugünkü gepleşimimiziň tanış ýüzi bolsa ýurdumyzda belli depçimiz Atajan Eýubow. Atajan seni gepleşimizde hoş gördük. Sağ olun. Biziň gepleşimizde adymdan belli bolşal tanış ýüzler gatnaşýar, ýa tanalýan ýüzler gatnaşýar. Sağ olun. Tanalýan ýüzler gatnaşyp näme diýär? Biz 25 tane sorag taýynladyk. Şol 25 tane sorag 20 tanagyna dogry jogap berip geçdiňiz 3 minut wagtyň içinde. Siz biziň gepleşimimiziň ýeňincisi bolýaňyz. Egerde 20 tane soraga 3 minutda jogap berip geçmeseňiz, ýeňilýäňiz. We biz derejelik toparmy bilen size bir şert berýär, şo şerti kabul edip berni etdirmeli bolýaňyz. Eger ýeňilseňiz. Böyle. Ana gepleşimiz şerti düşünükli bolsa, o da çekemde onu başlaýar. Böyle başla. Başlaýarelim. Ýaýçykdaňyz adamy. Yo, sağ olun gepleşige çağıran için ben başlayalım. Ýene gepleşiň başynda ýatladyň sonra gidip durka, eger bir soragy bilesiň gelse, geçdi ýetin gelmän bilesiň gelse, öz ýakyn dostuňa, garnyşyňa jaň edip ýardym isläp bilersiň. Wagt saklap jaň edip sorar. Onda 3 minut wagtymyz gitdi, soragymda başladyk. Egerde Atajan depçi bolmadyk bolsaň kim bolardyň? Selekes. Nämäni döwse adam begenýär? Jaşy. Yok. Nämäni döwse adam begenýär? Bu logik sorag, jogabym gülkünç. Nämäni döwseň begenýär adam? Şu hatda aýdym amma. Rekord döwse adam begenýär. Bu türkmen sözi bilýärmi nämäni aňladýar? Duluk sözi. Näme şu duluk? Duluk sözi näme? Ýa. Güneş ansambliniň belli depçisi kim? Rişa Şafiýew. Özi ýumurtgadan çykýan haýwan. Ýani özi ýumurtga beren ok. Göni jogap berip bolýarmy? Ýumurtkany kim berýär? Tawuk berýär. Ýani kim beren ok ýumurtkany? Özi ýumurtgadan çykyp kim beren ok? Horoz beren ok. Nämen başaşak etsen köpelýär? Bilmedim. 5 tane öküz 5 litr süt berýän bolsa, 6 tane öküz näçe litr süt berer? Öküz süt beren. Sen näçe ýaşynda dep çarmaga başladyň? 6 ýaşymda. Başladyň. Kän sözleri bar ýöne gürläp bilen ok. Näme zat? Harp. Ya söz. Ýok, şu harplar sözler kän näme de bolýar esasy? Harplykda. Sözlük demi? Sözlük däl. Kitapda. Bu burnu guyruğundan uzun haýwan. Burnu guyruğuna karkadin. Ya. Burnu var karkadin. Uzun näme kim? Haýwan uzun. Durna Pil. Geçen tanıda da berdim şu soragy ikimiziň hem howlymyz bar. Gar ýagyýar bolen, men howlyma, sen howlymdan 2 gar köp düşýän näme üçin? Logik sorag. Näme üçin? Ikimiziň hem howlymyz, biz goňşy. Gar ýagyýar. Men howlyma 2 köp gar düşýär. 2 köp düşýär. Näme üçin? Ýem jogany aýdyp men howlym näme? 2 Uly. Kesse uly. Hiç hareket etmeden nämämizi üýtgedip bilýär. Kelläňmi? Ýok, bilmesen geçen. Diýişim bar, agdym ýok. Yerim başyň üstünde. Saçmy. Saç däl, näme? Darak. Näkel gapdana haryp bolmaýar. Bilmedim, geçäýmesen. Bir gyýyl uzak gece ýatjak bolup ýatyp bilmedi. Eýlek bakdy, beýlek bakdy, hiç uklap bilmedi. Telefon ally birine jaň etdi, şaň bilen gürleşip boldy da gönýetdi. Kime jaň etdi? Gönýetdi. Logik sorag. Näme üçin ýatyp bilen oýun içinde şoşuýar? Birden birine jaň etdi de bolýa etdiler, ýetdiler. Ýok. Bilmesen aýtjak, gelindik gepleşimge de berjek bu soragy. Ýani bilsen bildiň diýip aýdan. Bergetinden geçen var. Ýok. Bilmedin. Yani. Zebraň näçe tançydygy bar? Öňüm berdim, ýene senin bilersiňmi? Zebra näçe tançydygy bar? Logik sorag.
Ak qara iki çılığı. İki çılığı var, doğru bildi. Dep Sabıqralının tayaklarını, tayacık değil ya bir ayrıtın öz adı bağımı? Yok, tayak diye. Yani men madama tayağı yanımda götürüyor. Gördüm. Onun yani gelemde de görürüm. Her kili tayaklar var biliyor musun? Ya, var, her kili her görüşü adı var mı kadiydim ben şolun öyle yürütü. Her tayağın nemesi var berde. Neyse görünüşün tayak var. Misal için şu neten bir de çalyan plan tayak alıp verdiyle yok mu adı yok mu? Diyecek var yani. Yok. Ya plan dipin. Şu an bir çalıp otursan, bizim men ulanyanmı klasik tayak da bir şey klasik tayak değil sonra. Şular ya klasik tayaklar oluyor. Ana bu tayaklarım neyse görünüşleri var, firmaları var yani her firma çıkaran dünya meşhur firmaların biri şu Big First tip. Şey bunun yani 5A, 5B, onun SD, 20 da tip her hile neme görünüşleri var. Bu tayaklarım içinde neyse görünüşleri onun bular yalar litabıraça, ullokan litabıraça almak için niyetlenen tayak. Rekordu dövdün aydımda, hayt tayacı olmalı. Rekordu dövdün, emmetin Rekordu dövüp emmetin olmalı. Bir gedek dövülen, emmeti dövül ya. Köp sağla tacan durun veren için 3 müddet bolli, tacan gepleşimizde 20 soruğa cevap verme yetişmedin 3 müddet. Değil mi? Biz sana şert verek değil. Yani işte şertin emin. Sen sungotta enet aydımçı, fadanla en yakın katlaşan bir. Kıyın onun da kömek edecek adam var mı şu sungot içinde? Kim? Sungotta tanılayan yakın. Var, iki tane dostum var. Dostum kendim. Hem Kıyın onun da ılgap yetişecek. Ha, tanılayan olsun. Tanılayan tanışıyorlar da gepleşim. On yali yok ha? Var, ne için? Kim? Şu Edir Canı'dan da hedir alıp kömek gerek deysen ılgap gelecek var. Rekordu bile dövüp görenim ama ola rekord dövüyor benim tayak dövüyor. Onunla Kurbaniyeli Atayip, aydımçı, belli aydımçı tanışıyorlar. 52. tanımın sonundan yadıttık. Sonra Canı'dan hedir. Canı dip demeli dadım. Men şu bir kıynaqdaya düştüm diye, maşinim durdu diyen bir zat özüm pikirlerine. Eddil şu at gelmeli, senle men kıynaqdaya dedi. Geliyem, gelen okmuşan bilmeli. Böyle. Bizim şartımız şaka olur mu? Böyle baryan niyeti de. Baryan niyeti öyle, bir de onun yönü son ayday oynat gepleşik dedim deydi. Mehman tanışıcılar, tanışıyorlar gepleşimizde, tanışıyordumuz Canı diye. Kömek gerek diye, gelirim ki Kurbaniyeli Atay. Toydum kahvelik şu an var mı? Selamun aleyküm. Tamam canım, selamun aleyküm. Olmuyorsun mu? Ya sen olmuyorsun sen, tamam mı? O da şükür Allah'ım. Nerelerdeyim? Şehirsin ne? Ağam şu bir maşinim durdular şu bir kömüğün gerekti şu Aşkavat molun önü var ha. Şu tayda durunay olin. Ne mol maşine ne mol? Bilemok yani otlam durdun ne otlanın oklay bir alt geçer diyecek kolumla 100 euro. Bollu barayın ne alt gider. Edil hadir alt gidiyorlarsun mu? Eşim lazım bir çalsayın yemeşine geçseydim de. Yo bol ya lan. Gelsen bol ya karasayın bir onunla. Bollu barayın. Aşkavat molun önüne. Bol o. Bol. Kabul etti. Şeyle kovdasın mübarekin kıyın yünün daha önüne aydayın. Tanışıyorlar gepleşik dedim diye. Türkmen portalı. Sağ olsun aydarı. İnnem almaydı diye. Gelmeyecek korkmayın. Kurvasan, yo Gulyalla ya prosta şu Türkmen portalı bir gepleşik var ekan tanışıyorlar deyip. Benim mağarasım. Şu rekordu dövüp verdiğin an sonra sağırdan geliyem deyip sonra ver ya da benim gelir diyenler. Baram tamam işte böyle. Marmar olsa aydaydı. Hakikaten gelmeli oldu. Hakikaten gelmeli oldu. Baram tamam işte. Köp sağ olsun aydan. Sunmat eliminde sana ul üstünlükler arzu edip tanışırlar gepleşim bu edek sen geçirip oturuyat yönü geçirip oturma kalk gepleşimde yakinen yardım veren katmer kafemizin ardından sana tücülük sağolun kavuşuruyat. Tücülükte görüşelim. Sağ olun.
Atacan gepleşimizde gelen için yine böyle köp sağ olsun aydan. Çakını kabul ettin katmer kapayımızda da soğuğu için köp sağ olsun aydı. Tanışçılar gepleşimizin bu edeki tane geçip fotoğraf. Biz siz bilin köp vakti hoşlaşımızda sebebi Türkmen Partak imişi online. Tanışçılar gepleşimizin indiki tanlarına duşan çap hoş sağ olun. Yönüm belli, oy sana deydi, vah yine